Gög astynda ýalňyzmyn. Yer üstünde ýalňyzmyn. Özüm aglap köşüşdüm. Hiç kimse bilmedeje. Bagra basyp ýatardyň. Başymy alyp otyrdyň. Süýjüje düýüş getirdiň. Ol günler gelmedeje. Toyda seni gözledim. Ýazda seni gözledim. Dözmedim. Sen nenen dözdün ece. Töwerek ýat, daşym ýat. Jigerim bagrym berbat. Gidey diýsem başym ýaş. Geçen o günler ece. Gelin varmak üzümdey. Yürek üzümdey. Yer yok yerin yüzünde. Barmağa yerimece. Ne ini va, ne ağa, ne kapı va barmağa. Diýdirmen yetim çağa. Yok, oğlum ölmedece. Ne iýmek demanı va, ne giymek demanı va. Men ýaşary, pany dar. Duşorsmy, ölsümece. Ece can, tabut bolluk ece ben. Yer astyndan neçe can. Özdemen tenha ece. Uçurap eýmenç kulpede. Ýalňyz galdym dünýede. Neçek, yüzüm gülsede. Yüregim gülmedece. Siz meni çümeni koyup gittiniz. Men sizi şeýle bir görasym gelýär. Maňa siz şeýle bir gerek. Siz bir bilsediňiz. Men sizi görasym gelýär.